Radio diýmek bu var uly sunugat. Şeýle sunugatyň ösmegiňne, oň kämilleşmegiňne bir näçe halipalar gaty kän wähmet çekipdiler. Şeýle halipalardan Arap Gurbanowy, Durdy Saparowy, Oguljahan Mämikovany, Gelli Döwletowy, Bayram Gellimuradowy, Gelli Wäşiýewi, başga da bir näçe diktorlary ýatlata bolar. Tepegül aýdy şalem etdi. Goňşy owadan orta barmak gal gelin edildi. Uly toý tutdy. Oglum bilen gelinim gülüşip oýnaşyp ýaşasynlar, çekinip ýörmesinler diýip, edil öz öýüniň gapdylyndan ogluny 6 ganat agy tutdy. Adamın işi gaytta burnunun tuğu gözünü damarmış. Hey devlin. Sene koşum kolum bilen geleyip süngölin. Avray diýilýäne qırqılan erkeş diýýändir könüler. Orta mektebi guturaly epesli wagt geçäkdir. Hasap edip görse 30 ýyly ýetip barýar. Elhepus wagt diýilen zadyň beýle çalyp geçäşini. Pudan gonuny o zatlaryň himmeti ýap-ýaňy bolup geçen ýaly. Eşden deň bolmaz gören göz bilen ýylşy ýaly. Menem barap öz gözüm bilen görüp eşitmek makul bildim. Mulla salam berip öýe girýär. Ýaşly adamlar onu hormat bilen garşalýarlar. El wakaly mully, ana o ýerik geç diýip mullyny öýüň törüne geçirýärler. Oturanlaryň ýene biri sözüni dowam etdirýär. Käme hallar biziň hem saz dinläsimiz gelýär. Bir gün Halil Bagşy aýdym edip märeke edil berip, ol oglanjyk bilen iki çaqqal. Şonu Bagşy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe girip çykyp ýöreniň bäri epesi wagt boldy göri, mene sen adyňa moňly bilemek. Baýagam du tary çalyşyny daşardan dinledim. Olar özleriniň şirinden lawazly, tolgunurjy sesler bilen öz boluşly mekteplerini soňky ýaşlaryda geçirip gelipdiler. Mehriban adamlar. Şu ülküň mehriban arkadagymyzyň taýatyna hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen ýurdumyzda milli medeniýetimiziň, milli sunugatymyzyň ösýän döwrüne biz bir daha göz ýetirýäs. Türkmen topragyna, milli medeniýetimize, milli sunugatymyza goşun adamlar, zihinli ustadlar, ýazyjylar, şahyrlar, bagşylar, sadanlar, kinoda keşpleri döreden artistler şu ülküň ýatlanylyp, şolaryň sarpaty, hormaty ýetirliýär. Mehriban arkadagymyzyň tagallaty bilen şolary atlar dakylýar.
aramızda yoklaryň maşgalasyna terpaýlar ýapylýar. O da mehriban arkadagymyzyň şunkugyn, şu milli medeniýetimiziň, milli sungatymyzyň ösmegine goşýan goşundy barada şaýatlyk edýär. Milli medeniýetimiziň, milli sungatymyzyň ýoluny ýyz goýan şagtlar ýatlanyryp şu radio ýaýlymlarda, tele ýaýlymlarda şol ustatlar barada gepreşikler taýýarlanýar. Şolaryň durmuş ýoly, dörejçilik ýoly bir halka ýetirilip galy bersede şu geljek nitilleri şolaryň durmuş ýoly, dörejçilik ýoly bir nusxalyk hökmüne ýetirilýär. Çağı wagtymyz enem mydama säher bilen Türkmen radiosyny dinlerdi. Sawa bilen şirin owazly halk sazlary goýberlerdi. Her sazyň aralygyna bolsa, alparjy özüniň ýakymly sesi bilen haýsy sazyň ýaýlyma goýberilýek donaýdardy. Be ýakymly sesli alparjy Türkmenistanyň halk artisti Bayram Gellimradowdy. Bayram Gellimradow 1929-njy ýylda Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň Wenamaşy owasyny Dayhan maşgalasyny dogulýar. 3 ýaşly Bayram ejeden galýar. Durmuşyň ajy şarpygyny ýerdadan Bayram şol owada 7 ýyllyk mektebi tamamlap, watançylyk urşuny giden kakasynyň agalarynyň ornuny deňdoş oglanlar bilen ekin meýdanlaryna güýjüniň ýetdiginden kömek edýär. Käwat öýde çağılary bilen çepir filmi görsek, ya bir radioda, telewizionyada bir kärdeşlerim barada, dehinler barada, bir ýazyjylar, şahirler barada gepleşip göremizdi. Şolaryň suratlaryny çağılary görkezýärdi. Medeniýet sungat barada görün gowdgulanyny men öz kärdeşlerim, öz halipalarim, ine jigterimiz, kärdeşim Bayram Gellimradow, Gellibeşiýew, ogul wagt Annaýewa, ogul wagt Çaryýewa, şolary ýatlatym gelýär. Diňe bir alyp barjylarym däl, dehinli jurnalistler, ustad rejissorlar bilen hem işlemeli bolýardy. O wagtlar radio jurnallary ýazylýardy, radio oýunlar goýulýardy. Onuň şonu ustad jurnalistler, ustad rejissorlar ne Penjuar Ilyatov, Gurt Garýagdyýew, onuň Gurban Amangelliýew, Bayram Gurbanow, şo ýaly dehinler bilen işleşip, şo ýaly ustadlardan öwrenip, şoň kunine radionyň set ýazgylary hazinasyny saklanýan radio oýunlar, goýulan gepleşikler, okulan goşgular, ine şolaryň önüme bolan işler şo. 1986-njy ýyl. Biziň ýaňy ýokary hökümetde oturup gelen ýylymyz. Men şeýle özümi bada çenine, 25-26 ýaşan oglanymda şeýle bir sungat medeniýet ägirtlen arasyna düşdüm men. Hastakyna şu Türkmen radiosyna işleýän ägirtlen arasyna, halipadan arasyna düşdüm de. Olaryň içinde Bayram Gellimradow, biziň halipamyz, Türkmenistanyň halk artisti Klara Karajaýewa, Gurban Amangelliýew, Bayram Gurbanow, Aman Aşyrow, Penjuar Ilyatov, Gellibeşiýew, şolaryň arasyna düşüp, şolar bilen bir kapydan girip çykmak maňa meýesser etdi. Täze men çağa wagtym arzuw edýärdim. Şol adamlar bilen bir görüşdim, salamlaşdym.
Şolar bilen bir bile işleştem, şolun maslahatını dinletem diýip arzu edýärdim, sağa wagtym. 5-6 ýaşymdadyk da o wagtlar telewiziýa bolman soň isat radio dinlenýärdi. O wagtlaryň Bahar radio stansiýasy diýip gepleşik bady. Başga da kän gepleşikler bady, gepleşik alyp barjylar bar. Ana şonu şoňa höwet edip menim şonu ýar bolsam diýip arzu edýärdim de. Esasa mene Hakan bilen Ejem Elmydama radioň gapdalnadyr. Şo gepleşikler dinläp, şonaky berilýän konsertleri, aýdym saatlar dinläp, bizim şolar bilen ulalan çağalar da ondan Hakan şey diýdi. Aşır men her daýa eden o kadar niýadi. Ine şu alyp barjylar ýaly, ine Bayram geldi Muradov ýaly, geldi Beşiýew ýaly. Alyp barjy etjekinem diýetdi. Şeýde munyň şol arzuwam hasyl boldy da, Hakan eden arzuw hasyl boldy. Biz çağak bir kiçirek konferden berýärdik. Ay birinji sınıf, ikinji sınıfdaky oglanlar öňümizde oturduk, bilen bolsak bir 4-nji, 5-nji sınıfdyrsa, ondan mudama konsert berýärdik. Şu töwerimizdäki goňşy oglanlar bilen Nur ýagdy, Däliýew bady. Ondan Rahim Kerimew bady, Aman Nurdy, Aşyryw bady. Bulara akordeon çalan bolýardan, daradan ödüm diline salýardylar. O çıkanak da sesi. Arahim dip çalýardy. Dip diýärmem tagara şoň arkadan kakıp şey vurýardy. Men alyp barýardym. Şonu öýkünýärdim men. Ýa-ni bayrama radioda alyp barşyna. Gelin inni bolsa Nur ýagdy Däliýewiň ýerine ýetirmegine boýlarma diýen aýdym dinlädiň diýerdim. Onun oturumları bir tartdı. Şu wagtda şu arlyw batda mende. Magtymula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň dil edebiýaty bölümini guturup men radio edaratyna işe geldim. Öňüm ödüm dörüjülük maşgalatyndan bolum soň öýümizde hökman Elmydama nähili gepleşik alyp barly, nähili radio oýunlar goýuldy. Onuň kim çykyş etdi gepleşikde, kim goşgulary okudy, radio oýunyna haýtar çyşlar çağırly, ýa kinoda dörüden keşipler barada köp gurrun edilýärdi. Erjellik bilen bir maksady okkunluk bilen işlän adamlar, Hakamym, Ejemem, onuň şu kärdeşleri Bayram Geldi Muradov, Ogulbag Çaryýewany, onuň Geldi Beşiýew köp ýatlýardylar öýde. Bayram Geldi Muradçyň diňe bir işine ustaatlygy, ezberligi hakynda däl, şonuň adam kärçilik häsiýetleri barada da köp agdalýardy. Sada, mulayim, gaty adam kärçilikli adamdy. Şu ilkinji gedek radio edarasyna gelemde, şolar öňümde oturýardy. Onuň bir hili begendim, aňyrdan giyirip şolar bilen diýdarlaşynyma bir gez begeldim. Ondan şonu şu aňyrdan giyirdim morin Ejem otyr. Onuň Geldi Beşiýew, Bayram Geldi Muradov, onuň aňyrda gurt garýagdy hiç goýber bölümine işleýän jurnalistimiz şeýle bir mehirli garşyladylar. İlki bilene şu işe başlan döwürlerim men Ejem bilen konsert alyp bardym. İlkinji, birinji gedek studiýa girip Ejem bilen konsert alyp bardym. Onu da daşynda da kärdeşlerim dinläp otyr. Onuň Ejem aýdypdyr da häzir Nurjahan konsert alyp barar, dinläň, setini barlaň, hani gelişýärmi, gelişenakmy diýip. Onuň aňyrdan çykdyk bolýan, kärdeşlerim dur ýelgiryp çykyp görüpdirler. O da bir uludada borçlu diýdi seni. Şoňaly dehinler, şoňaly ustaatlar seni şeýle mehribanlyk bilen, şeýle mehriban sözleri bilen garşylanlaryna eýem seni köp zada borçlu diýe. Işiňi söýgi, onuň galy berse de bir ruhuňam göterilýär, bir işiňi höwetem artýar. Onuň şo edim şolar bilen her gün gepleşik taýýarlap, gepleşikleri alyp barjylar gepleşigi alyp baranda hökman tesleri barlanýardy. Onuň meň tesimi has şu Bayram Geldi Muradçyň tesine ýakyn gördüler. Onuň köp gepleşikleri, habarlary okamda bir radio jurnallary, radio gazetleri, aýdym saat gepleşikleri alyp baramyzda da men köplenç Bayram Geldi Muradçy bilen alyp barýardym. Bağışı sadanlalan yoğurdu meskeni, görküňe görk koşar aydımlan heňi, sadanna köp hijowy bolmaz deňi, sadannaň bol ýeri, ovam ýaňala. Dutar çalanny milli täsmirat, diýerdi halaýyk kanıwır sayrat,
yüzünü görünüp guzur hem gayrat, millinin mekani, ovam yangala. Bir 1949-njy ýylyň dekabr aýyna şu radio diktor gerek diýip bildirişip berdiler. Şonu eşitip benim finak göreýin, bagtym finak göreýin kabul etdiler, geçer diýip geldim. Onun öň men 46-njy ýylda tejenden Aşgabatda boğulumçuluk mektebine okuw gelipdim. 48-nji ýylda yer titredi, biz şonu 3-nji kursda okuýadyk. Elhens yer titreme bolup köp ýol oşsamyz helak bolup yer titremede kaldılar. Onun kalınlığımızdan oktyabr ayın ayağına biz oba gittik. Haber geldi. Kalınlığımız Krasnovodsk'daki Turkmenistan şäherindäki Peçüýüşe barıp şota okuw dowam etdirmeli. 49-njy ýylda Somogulumçuluk mektebini tapawutdan diplom bilen gutardym. Universitet ýokdy, pedinstitut bardy. Şoňa okuy berdiler, giýersiň diýip gutaramdan. Gelip giýdim oňa. Ram okap aynan yetimçilik, yetmezçilik neme birazcık işläp, soň okuw dowam etdirenler diýen maksat bilen şu işe bildirişi eşitip onuň Türkmen radio işe giýerine geldim. Geldim onuň başlygy Nurjan Amanow eken şu mahal Nurjan Amanow olum bir ýa gidipdirdi orunmasary Bekmehmet Han Mehmedow diýip bir gowy adam kabul etdi. Ana diktora gerek bir de eger erkir gel kyn görmesen dinläp görürler, barlarlar, teýsini okuşyny bolsa alar diýdi. Ertesi geldim onuň. Gelim ýygnanypdyrlar. Bir topar adam Durdu Saparow, şomatky radioň rejissori, Geldi Dewletow, belli diktir. Olum şu ýylyň başyna 49-nyň başyna işe geleneken Oğuljahanam eýem tejribeli diktir bolup işläp ýören adam. Safar Artikow diýip bardy. Arap Burganow. Şolar dinläp gördüler. Bir Zahit Alpany getiren makalam bolsa, getiren taýinlan adam bolsa okap berdiler. Menim başarşymdan gary tutsun batylýan adamlar görüp bir hil tolgunýan da okan boldum. Onuň şol kartda Oğuljahan okap oturan ýanyma geldi. Eline de bir goşu bar eken, ýene bir tek sagaş bar. Adyň näme? Adyma Bayram. Bayram diýdi, tolgunma diýdi sen. Tolun mana şu jagaş getiren zatlardan okap ber, ýene de dinläýärlidi. Onu okap berdim. Okap çykdym, ondan soň maslahatlaşdylar. Teýse erwetdäl kömek etsek, birine bolup bersek, diktir boljak diýip kabul edeliň diýip aýtdylar ondan. Milli Täsmiradow. Ol 1886-njy ýylda ýangylawasyny eneden bolýar. Onuň kaka Täsmirad daýhançylyk bilen meşgul bolupdyr. Täsmirad öz ogly Milliýini ýzyna tirkep, suwhan gullara baryp, onuň hemde ogly Täsmehmediň salyan saatlaryny dinlär ekenler. Milli bolsa şol eşden saatlaryny öz agasy zyganyň dutaryna saljak bolup dyrjaşar eken. Täsmirad ogluň sada şeýle ünüt berýändigini aňyp, oňa kiçirek çagy dutaryny alyp bermekçi bolýar. Egerde çagy ýaşlykda dutar edilmese, dutar salmany ögrelmeň kyn düşýägine Täsmirad oňa düşünýärdi. Şonuň üçin ol oglunyň geljegini göz öňüne getirip, gapdyndaky 4-5 tany towguny berip, kiçirek bir çagy dutaryny alyp berýär. Elbetde dutarly bolan çagy inni ýöne ýatarmy. Onun günü eli dutarlı geçýär. Zygyk hem Milliýiniň dutaryna, onun sady örenjek bolup ýörüşine gaty begen ýadi. Milli zyganyň we owanyň beýleki sadynalarnyň çalýan saatlaryny dutaryna çaljak bolup güýmeler ýörerdi. Şeýlelik bilen Milliýiniň çağlyk döwürlerini
saz älimine başlayan yolu öz doğdu qobası yangalada başlanýar. Ondan bina halipalar bilen işleşmeyen bir kıyın tarafı var, bir lezzetli tarafı var da. Yanında halip oturanno bir hili çekinigen mol yani kenin. Aydan öğütleri, ünlüler, maslahatlar hini de kulağımızda yanlanıp dur. Şu mikrofon ipine bir enzamma diyadi. Şu mikrofon şeyle mukaddes saattır diyadi. Bar ayvan açayanlar diyadi. Oraya diyanadım. Bar ayvan açaya. Sen gurlap başlarsın bunu televizörde edliyadi. Televizörde sen sapatın görünüyor, eşin görünüyor. Adamlar ne orada ünsünü başlayana soğuya diyette. Sen kendi sesine üns vermez diye diyorsun. Radyoda eşinim görünmüyor, sapatınım görünmüyor. Dine sesim görünüyor. Sesimde onun adamın haysiyeti sesi bilen bağlanışık kılıyette. Yani ne ses olsa şoňa adamın haysiyeti var. Şoň için mikrofon diýilýändat mukaddes zat diýdi. Sen näme diýjeň, näme aýtjaň, nähil adamdyň innik aýtjaňa çenni şu hemmetini bilip oturandır diýdi. Bilem onun şeyle mukaddes sahip şu mikrofonuna şu anda çenni. Yani 30-35 ýyl boly lepleşip barýan şu anda çenni şu enzamy mukaddes sahip diyor. Sebebi bir halipalamynyň bizim aňyda goýan sözleri öwüt ünlülerdi. Habarlary taýýarlanyp otyr Bayram Elmiraç. Onun şu habarların içinden bir bölücüğü maňa koydu da Nurcan yine şu bölüğü qowja teret bir kiçiräjik bölük hani şeylerek giriş onun ödüm öwrü diýet de maňa köp matlaga torýadym men. Aýdym sadyň alyp barşy bir hili bolýa. Siyasi gepreşikleri girişin bir hili, aydym sada girişin bir hili. Onun şonu şu daşır yurtdan bolan bir habary maňa berip, şoňa teretdim men. Arqyn şoňa taýyndan da häzir bir iki tagatdan habarlary giýýär ýaýlymda. Şoňa gowja taýýarlanyp etdi. Onun bir iki tagatdan wagt geldi bolan studiýa girdik. Onun Bayram Elmiraç habarlar diýip aýtdy bolyn ili bilen maňa görkezýär. Indi Nurcan sen gedeň diýip. Ýanymda halipa motor arqyn oturdum. Birim gowsalada düşmedim, birim gorkmadym, okudum, çykdym. Bayram Elmiraçym hiç bir otay bitay eýle bolupdyr, beýle bolupdyr diýmedi, gowurdy. Mulla inni ustad halifa tadan ne gerekdi? Täç Mehmet Sultan ulu bolsa halkyň adamsy bolan üçin o döwürlerde öz owasyna mihmandy. Şonuň üçin ol ýaşyl sadandan tapmaň gözlegindi. Ol Mehmet Muradusy kelbaşýaly ustad sadanlaryň ýaňalada bir näçe gerek saz salanlaryny görüpdi. Olaryň saz çalyşlary myllyda uly täsir galdyrypdy. Mylly bir gün öz kakatyny ýüzlenip Kaka, mene Mehmet Murat Usta'nın owasyna gidip, onun bir näçe saat öwrenmekçi diýär. Täç Murat oğlunyň bu sözlerini eşitip, öçinden Myllyjany dutar alyp berenim gowy bolupdyr, tügeleme. Indi bir jadyl dutaryň ýoluna aqçam ýapyşyp başlapdyr diýär. Täç Murat, oğlum sen ol owan tapýamyň diýende Myllyňa, ay sonra widep taparna kaka diýýär. Täç Murat Mehmet Murat Usta'nın owasyny oğluna salgy berip onu ýola salýar. Mehmet Murat Usta'nın owasy gadymy Göktepe galasynyň Demirgazyk tarapyna ýerleşen Gagşal ýen owady. Mehmet Murat Usta sadanyňkinde dutar gyjak ýatamakda Göktepe etrapynda we başga ýerlerde özüni tanadan sadanna bolupdyr. Mulli Mehmet Murat Usta'nın öýüne golaylaşyp berenne teşäniň sesini eşitýär. O ses dutaryň kädesini gadýan teşäniň sesidi. Mehmet Murat Usta dutaryň kädesini gadyp işläp duran wagty ol kellesine saatlaryň çalyş usullaryny kem oýlanyp pikir edip oturýardy. Birden onuň pikiri bölündi.
Mulla salam berip Mehmet Murad Usta'nın palçıktan salınan kiçirek ustaxana jayının kaptından girýär. Ol qapa terette elde utarlı bir oğlanın durunu görüp onun salamını alıp "Gel oğlum geç verik" diýär. Mehmet Murad Usta ol oğlanın gelşi düşnüklem bolsa olana habaryň aýt. Sen kimin oğlu Hayt obadan geldim diýär. Mulli Mehmet Murad ağa men Yaňyladan geldim. Täç Muradyň ogly. Ha, Yaňylal Täç Murad pälwanyň ogly diýsene. Awa mulli jan, men sana sady öwredärn, tebäde utarlyja bolup durşuň sana sady öwretmedi hal däl, diýip Mehmet Murad ise mulli bilen mulaýym gürleşýär. Mehmet Murad ise öz şinden mullynyň dutar salmakdan ada uluk başı çykýam ka diýip bilmekçi bolýar. Ende sen dutarda hayır sady salyp bilýärsiň. Bir sajaga salyp beräýsiň diýip aýdýar. Mully başardygyça bir saz zordan salýar. Mehmet Murad ise mullynyň geljekde sadyny bolup ýetişjekdigine, sady bolan kögesiniň güýçlüligine onuň çalan sadyndan aňýar. Hemde oňa sady öwredip başlaýar. Köplünç sözlüş ehengine üns berýärdi Bayram Erli Murad. Şu sözleriň batymlaryny nähili bermeli, sözleriň aýdylyş usulyny öwredýärdi. Onuň bir lawazly okuýuş, bir akynly okuýuş barada köp maslahatlaryny berýärdi Bayram Erli Murad. Gelibäşi hiç bir edebi çeperdatlar barada öz maslahatlaryny berse, goşgulary nähili okumaly, goşgulary nähili girişmeli. O dahatlary gelibäşi hiçden öwrenýärdik. Ýöne dilin araslygyny, dilin bir çeperligini, gepleşikleri alıp barmakda Bayram Erli Murad öz maslahatlaryny berýärdi. Bayram ağa aýdýardy, "Sitin ayamak barada. Bir käwat kızgın soğuk bolsa, soğuk bolsa alýasy içi berýärse, ne şu tarapyny aýdýardy bize. Şu ses bilen zat sitin guralyňyz diýärdi. Kärimiz şundan bir çörek ýemeli. Şoň üçin mudama sesiňiz aýaň diýärdi. Diň ol suw içmek, gazgyn suw içmek däli, kış günleri birazcık bir hava bir çigirerek bolany mudama bokurdan ýapyp gediň diýärdi. Ne şu bady. Biram hiç wagt gaýgyr gürlemeň diýdi. Bayrama hiç wagt sesiň atardan adam däl. Mudama şeýle gürlerdi. Aşyr şu şeýitdim, muny beýitdim diýärdi. Onuň mudama jaň diýärdi. Aşyr, ha? Radiodan diýen şu wagt. Awa hali parade salamu alaykum wa alaykum. Yan bir apalap diýip okudum bir sözi. Beýle bolmaly aşajan. Apalapdyr şo diýdi. He, wagt bayrama söz nimetmendirne. Apalapmy? Apalapdyr aşajan. Bir düşünürýär şo. Ýösem apalap bolmalym diýip bolýar, onu apalap diýär şo. Siziň aýamaklaryny şonda da nime ünlü wady. Mulla aganyň dutary. Gamly bolsaň, gamly göwüniň açylar. Ýanglananda mulla aganyň dutary. 40 sillede parlap güller açylar. Ýanglananda mulla aganyň dutary. Gölbekden şaglap gaýdar gözbaşy, kenaryny otyr goja kel bagşy. Bir düýpsiz derýadyr mukamlar başy, ýanglananda mulla aganyň dutary. Diňden doýmaz meşhur meýli falany, aýrylyk mukamy, ahynalany. Bagryna basarsyň humar alany, ýanglananda mulla aganyň dutary. Mukamlar halkymyň namysy ary,
mukamlar halkımın antı ıgrari, yadına salarsın baba gammari, yanlananna mullağanın tutari, vazfedip ülkemin bağıtın ıkbalın, şagirtleri devam edýär şa yolun, okarsın Türkmenin tercüme halın, yanlananna mullağanın tutari. Hiç vaat mikrofonun önüne yalın söylemeliydi. Yalın söylemeliydi yani ne köprünün halipalamalı kavat keşip döredenne radyoyunu da hatta çıkış edenne sını bilen çıkış ediyorlar o vaatlarını diyanım yani halipalamalı var gelli beyaşiv cuma yağın radif bayram gellim radif dağı yürücü bilen yüreğini ortağa koyup dinleyicilere yetiriyette. Bir de şu vaatlar bir teknik tarafını alamıyorlar. Hatırlamalı orada bir eden oraya yatsa, olur bir ayran, bir gidip gelip ondan sonra mikrofonun önüne oturuyorlar. Bir düğünyen yeri var da çöreğe otur düğünyen yeri. Mesela şeyden mi oluyorsa, hidayesi bayrama çöreğe alıp dövüp son yürüyü tayına koyup bokurduğunu son düğün yedi. Sonra hakiki çıkıyor da dinleyeceği de hakiki oluyor da. Çay içeyen mi? Çay içmeli. Soğuk çay bilen kızgın çayın tapavdu var ha. Çayına uyumdudu. Gör, soğuk çay sesi diye. Kızgın çay sesi de nok. Onun şoğun kızgın çay getirin koyun diye. Yankı dişer şu mukaddes enzam hemme dadın bilip otur. Çörek yemeyenin biliye, su içmeyenin biliye. Kızgın çayın gene soğuk çay içip oturun biliye. Hemme biliye deyip şol ögüt ünlüleri şu adı senin bizim ağımda yanlanıp dur. Batman ağan yüreğini birden hovul düştü. Birdenin başını yastıktan götürüp yatan yerinden kıygardı. Kim var töwerekde? Size diýen kim var? Edil barın yer hopon ýaldyr bulan. Bir gelmez. Eşitmän ron näzim bize bilýän. Şowat işi pestecik kapı yugoşluk bilen açıldı da bir adam ardın jırap içerek girdi. Batman ağa on yüzün saygırıp bilmese de on ova adam sığını ağışırdı. Batman ağa. Selamun aleyküm. Wa aleykümesselam. Kim sen? Näme tanımadın mı? Näme tanıyan bolsam henege diýen röýdýänmi? Ha, bäşim mi sen? Cevusrap yatan nadara diyorlar. Ana tanıyan ekeniňe. Hudaýa şükür. Tanıdım. Näme halis anka saşyp dillen ağzan galyp yatan röýdýänmi? Gygyrma ýaryan. Hani geç otur. Halipalar bilen bir mikrofonun başına oturup keşip öğretmek sen atı elbet dere bassar ya. Bir gedegine bayrama bilen keşip öğretmek o meser boldy maňa. Ağa bilen iniň arasynda bir çaknaşyk bolýar da. Şo ýerde waka şeýle. Näme dama näme ağaty insine öwüp berýär da onuň bu da biraz kaka başragy bolan kaka başyny keşipini oýnaýan. Onuň şonu bayrama diýen sen men diýenmi düşündüňmi? Düşündüňmi içeýle gaýtýan ýeri bar da. Menem hakykatdan bayrama diýýän bayrama diýen ýa ol ağaň diýmeýän ýa bir onu menem düşünmedim. Men sen diýen geçip gelýän söz bar da. Menem men diýdimde durdum on. Aşacan. Näme durdum diýip taýyp näme boldy? Halipa dedim. Birili sen edil şuat keşipde ağam ýaly görmeýän, edil bayrama ýaly görýän, halipam ýaly görýän, men şu sen diýen geçip gelýän bir saňa diýilýän ýaly bar, size diýilýän ýaly bar, şoň üçin şu diýmeýän edim on. Sen men inim, menem sen ağam diýdi. Şeýde onu köşeşdirdi. Ondan ikinci gedek şu keşfi kim bile döre diýär, son kıyın bolýar dedim. Ýok, madama men bilen ağany ýaly bolup şonu gödüňe getirdi. Madama men bilen ağany ýaly ýöne
elbette durmuşda ikimiz senemen edemiz ok, bir çakmışık bolan ok yönü, şu çakmışık bolya diýip pikir etdi ýa-da. O tarap baran bady. Birili bayrama diňe bir alp barjylyk ukuyuny bir de öwreden noktamda bir artistlik tarapyny öwredi ýa-da bir de. Näde keşfe girmeli? Näde şu keşfini soňuna çyn alyp gitmeli? Birden bir duýdaňly birat bolaýany şonu näde başaryp çykmany hemmeler öwredi ýa-da. Şu wagtlar radio ýaýlymda her gün öýt alyp barmaly gepleşiklerimiz bardy. Ýöne şol gepleşiklerden başga da bir çar tarapdan aýdym saatly gepleşigimiz bardy. 3 sagatlap. Şonu göni ýaýlymda alyp barýardyk. Onun her gedegem inni bir halipalarımız her kim öz yerine de her kim öz yerine öz alıp barmaly gepleşikleri var. Menem şu çar tarapdan käwat aýdym saatly gepleşigi alyp barmagy o başga ýerde bolýardy, başga studiýada bolýardy, şoňa gidýärdim. Hükman bir aljyrayan ya bir howsala düşen yerlerim bar bolsa eýem aglak gelýärdilerdi. Aynan aňyrtyny dowurlar ya geldi we şeýç ya Bayram Erlimiraç eýem nädiýe Nurjahan nädiýe aljyryamyka ýene hile alyp barýar diýip hökman ýanymda dowurlar şolar. Men şerde kakymyň halipaty Hallı Bagşy barada bir kagyt söz aýtmakçy. Hallı Bagşy müçedi keçirek dogumly adamdy. Men ony görenimde 80 ýaşyna diýerdiler. Ýöne onuň guzuru kuwatyny görenimde oňa şeýle köp ýaş bermerdiň. Süňňi ýeňil ýaşully. Ol meniň kakam bilen aýdym hakda, saat hakda, durmuş hakda çyny bilen jedelleşerdi. Ol özüniň küýüniň dogrulygyny subut ederdi. Kakam soňa waka onuň şatytyna çydaman iki elini galdyryp "Bol halipat enki dogry" diýerdi. O bolsa "Hany dogry diýmänem gör" diýerdi de elini dutarny alyp öz günärini görkezip başlardy. Kakıcan başım dikke Kadinadan alanyň ýarynda bolar diýerdi. Kakam bolsa "Bolýa halipa, sen Kadinaň tükönmezdir. Götürüp bilen alaryn" diýerdi. Gelli we şif alyp barjymyl halipamyl näýle adamka şun bir görüp bolsa bir sinlap bolsa ýanyna durup bolsa ýani Bayram Gellimirazow bayrama näýle adamka näýle sypatdak adamka diýip gözüňe getirýän de käwat. Men ilmidama gözüňe getirýärdim gelli halipany gelli we şif bir kiçiräjikden bir ýyly tokkurajykdan kadýarym da. Ondan bayrama da bir syratly daýaw bir ýyly bir adam diýip durup pikir edýärdim de. Halipalarla bilen işleşip meselet bolun tersine bolaydy. Bayrama ara inceden bir hili bir sypaý adam ekenne. Gelli agada oň tersine daýaw adam ekenne. Bir tersine bolýan wagtlarym bol. Radioda ýenidem tanamaýanlar Aşyr Gurbanow diýen bir daýaw adam gözüňe getirýär. Onuň käbir uzak ýerlere iş tapar bilen diýen şonu şu Aşyr Gurbanow sen mi diýerdi? Menim howa men şu gurlayan diýen biz sen daýaw birim käk diýet bir daýaw eginlik ýok ony ýaly. Hekim şonu ýerleşdirýär diýen onu şonu ýerleşdirýär diýerler. Bir şonu ýaly bolýar da käwat. Näme pikir edýänlerden başga syrak bolup çykar ýa-da. Kerwin işe gelemizde şu näme gepleşik alyp barýan diýip sorýardy. Ýene Bayram Erlimiraç ine şu konsert bar, ine şu goşgyny okamaly, şu jurnal, şu radio gazetde, ine şu börüjü okamaly diýdim. Hani gel ýanyma, hani oku diýdi. Ýanyna bir ýedek geçýärdim, şu goşgyny okap berýärdim. Başyny şu Bayram Erlimiraç'a görkezip, soňundan ýaýlyma çykýardım. Şu gününe men öz halipalarmy,
öz kardeşlerimi ýatlap, şolardan öwrenen zatlarym, şolardan alan maslahatlarym şuun kuun ine meniňem öz şägirtlerime, taliplere öwrediýän zatlarym bolup durýardy. Nusholuk mektep, şu zihinlerden bir de galan mektep. Hey yattan çıkarmayın. Ovamın keşfi, sergin bloklardan gözlerim doymaz. Hem onun degreti mündürlü kuşlu, kayalı dağlardan gözlerim doymaz. Sergiler yoluna saya salanna, uğunyan puğduğu kuşlar konanna, almalar yetişip iti dolanna, meyveli bağlardan gözlerim doymaz. Cereller keyerlip kaçar çöllere, yaşılbaş tonular sümer köllere, yol yaktı, yakındır bizim illere, bu gödel çağlardan gözlerim doymaz. Bu gödel ülkede men ömür sürgen, azat zahmet çekyen, eşretin görgen. Ovamda bağların güllerin tiyiryen, yaşıl yapraklardan gözlerim doymaz. Gödeller at oynan, atırlı düzler, mülayim bakışlar, mehirli yüzler, närli tüdülerine ol humay gözler, lale yanaklardan gözlerim doymaz. Bayram ağa bilen işesemiz dediğine bir mikrofonum önüne gepleşip alıp parmak bilen ýaýar kesip döretmegem däle. Oň bilen bir mesaj gurrunga mediatek oturup gepleşim önüne ýa bir şeýle bir wagt bolan ýarym saat bir saat sonra bayram ağamda ama şu başynyň isrini gurrun bererdi. Okuýşyny gurrun bererdi. Okuda bolan wakalar gurrun bererdi. Soňondan okuw torkelip işde bolan wakalary, öýleriniň halipalary wada gurrun bererdi. Bir edek ýadymyz şeýle bayram ağa birili nime gurrun berdi. Okuyan eken bu 1948-nji ýyl. Şu gije diýe birili birin ýarlaryndan näme diýe 12-den soň diýe bilemek diýe birili bolumda turdumda biri dem etmeýän ýaly bolum diýdi. Onuň diýe umumy ýaşaýyşyny ýaşaýdyk diýdi oğlumlar bilen. Şondan çykdymda diýe daşarda diýe suw kranda bat diýdi. Şondan açdymda diýe bir ýüdüm ýuwup diýe bir kowur içip ýüdüm ýuwup bir süpürdümde el ýalamar süpür. Beýlerek ýöredim bolan diýe. Bu bolanlar onun meşmutdan soň diýe yerrany diýdi. Näçe oğlanlar şonda helak boldy diýe men diýe blokan oğlanyň diýdi. Şondan bir gudrat bilen bayram ağa diýeri galypdy. Bir için mara şu halipalaryň gurruny dinlemek bar. Edil teşne adam suwdan ganýara. Şonu ýaly bolýan eken. Ýa suw saýaňa käwet. Suwum ýoga. Birden suw tapylyara. Ana şu suw hidledip lezzet bir içýärdiň. Ana şu wagtlar ben bayram ağa şu yankı gurrunlaryny dinlemek, Jumaýamlaryň gurrunlaryny dinlemek, hemme halipalaryň gurrunlaryny dinlemek bir için şu wagt teşne kalymy gandyrýatdy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, medeniýet we sungat işgärlerine uly sarpy goýan hormatly prezidentimiz Bayram Gellimuradow Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ad takdy. Halipa şägirdi gözlemeýär. Şägirt halipany gözleýär. Demek bayram ağa ýaly halipamyz bolsa, Jumaýa nasyal halipamyz bolsa, Gelli Bäşiýew, Owuljahan Mämikow, Penjwar Aliýatow, Klara Garajaýewa ýaly şu halipanyň bolanmasy demek, şu biziň şu wagtlar özümizde ýetmeýän zatlarymyz şolardy artyk eken. Ana şondan biz şolary umtyrýan eken, şolaryň ýanyna bolýan eken. Sebäbi haçanna şägirdin özüne bir yetme zatlar bawarda, halipada da bawarda demek, şägir şu tarapy amtylýar-da. Bayram ağaň şägirtlerde. Demek şägirtler şu halipaň ýolunda dowam edýän bolsa, demek halipaň ýaşaýanlary.
şoň eden işi dowam edýänligi, diýmek onu bayrama ogadan dünýäde manly ýaşapdyr. Diýmek bir ýalşykda ýatlaýan bolsak şoň eden işini, şoň şägirtlerini agdaýan bolsak, şoň öwüt dünýelerini günne gün aşa bir gulagymyzda ýanglanıp durmaz diýmek, şoň işi, şoň bize galdyran öwüt dünýeleri ýaşap ber halkyň arasynda. Bayram Ýylymyrat şu maňa eden maslahatlary, gepleşikleri alyp barmakda görkezden zatlary maňa şu neçenli ine talipler bilen işleşmäge, şägirtlerim bilen işleşmäge de köp kömek edýär. Şu ülküň radio ýaýlymlarda, tele ýaýlymlarda şu halipalaryň durmuş derejülük ýoly öwrenilip taýýarlanýan gepleşikler üçin mümkinçilik açan üçin hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömri uzak bolsun. Türkmen radiosynyň ägertleri, halipalary Bayram Ýylymradow, başga da halipalarymyz ýatlaýatyna şu halipalar ýatlamaklygy, şu halipalaryň eden işini halkymyza ýetirmäge mümkinçilik töredýän gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun, elmidama belent başı aman bolsun.